Assalamu alaikum hormatly dinleyijiler. Şu gün 26 iyun 2026 yıl hepteniň anyny hoş geldiniz. Türkmenistan Demokratik Opozisiýanyň kanallarının platformalarına. Hormatly dinleyijiler, şu gün meň bilen gepleşikde Muhammed Döýje gatnaşýar. Muhammed ağa, assalamu alaikum. Hoş geldiniz. Salam vatandaşlar, salam Nurcan, salam Murad ağa. Salam. Nurcan apa da gatnaşýar. Nurcan apa Amerikada DBT Halk Hereketi'nin vekili ve Türkmenistan DBT Halk Hereketi'nin prezidiumunun yol başçısı. Nurcan apa hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Salamlar. Emeňize salamlar, salam vatandaşlar. Şugun bizim temamız yine Muhammed ağa, Nurcan apa Türkmenistan'a OBSE bilen yani Türkmen hükümetinin arasında gepleşikler geçti. Şu gepleşiklerde transnasyonal represiya diýmek, başka döwletlerde represiya etmek, yani bir hükümetin başka döwletlerde represiya etmek barada meseleler alındı, onu da kaldırıldı, onu da Alişer Sakhatov, Abdullah Oruz ve beýleki Türkmenistan'ın aktivistlerini daşurtdan alıp gelip Türkmenistan'a girdiğin ýagdaýda olary ýanky çäre görüp bir kanun çäreleri görüp şu barada gurrun edildi ve indi şu meseleler galyp başlady. Gurbanyň etýärde bir Muhammed hökümet şu meseleler boýunça jogapkärçiligi çekilmeli diýip şolaryň golunyň ve şolaryň ýanky görkezmeleriň aslynda şu zatlar bolup geçýär. Indi şu barada gurrun etjek bolýar. Men birinji bilen sözü Muhammed ağa berýän. Muhammed ağa söz sizden. Aýdar. Salam vatandaşlar, emmeňiziň habaryňyz bardyr belkem 22 iyunda Aşgabatda Ýewrosoýuzyň delegasiýasy Türkmenistanyň Daşary işler ministerliğinin delegasyası bilen on yol başçysam Mehri Bäşimowa diýip şu delegasiýa bilen duşdylar. Şu tada Ýewrosoýuz Türkmenistanyň adam hukukları deklarasiýasynyň bozulmagy hakynda, transnasional represiýa hakynda, aktivistlere azar verilmegi hakynda, ayallara zorluk edilmegi hakynda, şolong üstünde gurrun etdiler, dolu gurrun etdiler, yeke at çekip gurrun etdiler Türkmenistan'a. Ondan biz bir toğor zatları etýäk, ayalların dengligi falan hep 2007 ýylyň içinde şu zatları etýäk diýdi. Olara bir öz plan değişmelerini verdi. Ýöne ola baştan towum etjek bolýar. O zat belli. Ýöne şu tada muhim zatlaryň bir näme? Ýewrosoýuzyň delegasiýasy o tak gitmeden önce biz bilen habarlaştılar. Biz dolu dokumentasiýalar berdik. Transnasional represiýa hakynda yeke bizim aktivistlerimizin nemesini berdik. Şonam ekidip şolun öwlerini koydular. Şu uly muhim wajyp habarlaryň biri. İkinci, şuň köwün çykan bir ören owy habar. Birinji gede Türkmenistanyň taryhynda Human Rights Right belli bir proýektiň esasynda adyna şeýle goýupdyr. Watandaşlar men her şoň adyna maýdaýyn. Murada başla ahleke. Geplendiğin üçün köydürülen ömürlerdi. Gödöne eten vatandaşlar. Geplenim üçün köydürülen ömürler. Şol proýekti taýinlap bütün onun agdasy döwletleri, Türkmenistan bilen diplomatik aragatnaşyk bar döwletleri, hem Türkmenistan bilen işleşen kampaniyalara, hem dünyadaki pravazashitni kurum bolan hemmesine proyekt hökmüne berdiler. Türkmen döwleti bilen aragatnaşyňyzda şeýle bir aragatnaşyňyz gurnan Türkmen döwleti biler ýanak, duýar ýanak. Ta adam hukuklar Türkmenistan'da bozulýan üçin, transnasional represiýa edilýän üçin, hem Türkmenistan hıyanatkarçılıklı konsulslukla etmeli işini ettirmeni, daşary ýurtdakilere dokument bermeni, olary közep, soňa deportasiýa etdirýänligi üçin şolary gysdamaly, şolan garşynda çäre görmeli. Şunu rekomendasiýa hökmünde rekomendasiýada indi şolar obýazyw edýär döwletleri Türkmen döwleti bilen aragatnaşyňyzda şu zatlar gözüňe tutun. Murad ağa sen şonu okaben bilersin eger nemette.
Şu atlamış birinci gedek bolup duran zat vatandaş. Yine hormatly ilaçlar, men size saytı okuyan Human Rights Watch'un saytı şu orada жизнь разрушена за высказывание своего мнения. Туркменский активист на родине и в изгнании. Yine Human Rights Watch ülkelerin Türkmenistan boyunca ayratin bir sayt var şu yerde насильственное исчезновение, yani mecburi yağdayda yani adamın yetişi. Ne şu yerde materyaller var. Hem qarad günle çap edilen, çıkış edilen, konferensiyada aydilen zatlar yığınlanıya da sonunu ulu bir daklad edilen. Yani şu daklada hem Türkmenistan boyunca mecburi yağdayda yiten adamlar, yani şunun informasiyası var. 24. yıl içinde 24'ten sonra şunun için Burvan'ın Ferda Bermuhamed'in boynuna akıyıp yuvoş-yuvoştan yani çekiliye ve şoları hükman turatda bir netip olsa yani cevap karşılığı çekiyor. Burada başla men şuna bir sen gepin doldurayın da üstüne vatandaşlar. Bizzat önküle yanak aydılayan zatte düyük götür üç köşkli. Ne için düyük götür üç köşkli? Hemen tapavutunaydı. Bir proyekt, bir in human rights right öz işin bitirip cemlep karara gelip devletlere ait ya şu işi siz etmeli. Human rights right'ın işi şundan var. 34 yıllar sonra hiç vakit şunu yanak iş edemem. Türkmenistan'da prava naruşeni, görüyenli, zadet yerli, yönü hiç vakit bunu yanak proyekt bilen hiç kimedene. Onun belli bir sebebi var. Sebebi önkü dörödülen prava zaşitnik toporla hiç kayısı yürek bilen birinciden iş nedene Ortaya'nın KGB'sinin diplomatının vilayaniyetinin aşağına işleyerli. Türkmen devletinin razı edecek oluyorlar. Özlerinin zat edilecek gibi olup şeyittirip halkı öceştirecek gibi olup ediş hareketleri. Sonku devirde bir. Savsem başka şey hareket ya. Ben bunları cevap gerçiliğe çekiyorum. Şol için ben hem aktivistlerden hem mesine şunu kutlayan şunun giyici ünlü çeken zahmetleri. Diana, Murat Ağa, Nurcan, Nuri hem aktivistler şu an giyici ünlü şunlara gün vermedik biz. Ta şunu aktivistleri diktatörün önüne yaka koymasın. Bir Türkiye devleti de inni şey, ulu esası doküment. Türkiye devleti şu dokumenti eline alandan sonra hükmen Türkmen devletine yüz tutup aktivistlerin yardımıyla bilmeli, iyi verenlerin Türkiye'ye getirmeli. Etmese biz başka çareler Türkiye'nin karşısında görürüz. Doğru, yani inem Muhammed Ağa ünitörlerin şu daklatta cik yazılıya hem Türkmenistan'ın edin yani bir kanunçuluğu. Yine şu yerde okap bilirsiniz, şu videonun aşağına silki durur, şu materyal görüp bilirsiniz. Gıyıtka çaytık kıysak, yine her bir aktivist boyunca ayratayın bir malumatlar var. Yine Mansur Mendiyev. Hem diyane verdi hava. Mansur Mendiyev, Murat Düşemov, Nurgelli Halikov, Peygamberdi Alıberdiyev, Sultan Açilova, yine Saddam Gulamov, Melikverdi Allamuradov, Alişer Sakhatov, Muzafin Alişer Sakhatov. Кемине эммеди бар. Проживающий в Турции с 27 года, он стал видным представителем туркменской диаспоры благодаря своему каналу на эфире. Эркин Караиш, бесплатный просмотр, где он документирует нарушение прав человека, коррупцию, трудности, так, за границей. И Абдулла Урусов, Олонма, Янки, активист грозит депортация. И Умидян Бекчанова. И Шолори Яны докладтан соң, Human Watch Raj, yine şeyle netice veriyor. Правительство Туркменистана немедленно и безоговорочно освободить всех лиц, заключенных в тюрьму, за мирное выражение мнения. Yani parahat yağdayda öz fikirlerini aydanları katı şart yağdayda çıkarmalı yani rekomendasiya veriyor. Ben o zaman düşünürüm rekomendasiya demek neydi? Заключенных в тюрьму за мирное выражение. Отменить любые сфабрикованные обвинительные приговоры и прекратить попытки заставить замолчать критиков туркменского правительства за осуществление им свободы выражения мнений за rubежом. Yani hem açan işlerini de yapmalı, ya sfabrikovanı demek yani karalama işler, hakika değil, onları yapmalı ve şöyle adamları yani boşaltmalı.
Отмените произвольный запрет на поездки, прекратите преследование, слежку и ответные меры против активистов и членов их семей. Yani aktivistler ve onun maşgılatına karşı hiç ili слежка diye yani idarlanmak, batışları etmek hem daha durulmalı deyip aydılıyor. Оказывать эффективную консультацию, поддержку гражданам Туркменистана, находящихся в юрисдикции, в их юрисдикции, включая современную выдачу и продление удостоверения личности и других важных документов без необоснованных препятствий. Yani effektivna yani kömek etmeli öz gражданlarına, daşı yurtta bolan gражданlarına şolun dokumentlerini çalışmak boyunca ve şolary dokumentlerini özleştirmek boyunca özü kömek etmeli hökümetin. Şoň ýanky şol gadagan edip kanun bozýanlygy, halkara gol çeken konwensiýasyny bozýanlygyny suwd edýär şol. Yok hıyanetkarçılıkla ayrılan ne diye? Yadığı otadı. Hıyanetkarçılıkla ayrılan. В Турции, в России и другие страны, принимающие граждан Туркмен. И şu yerde o кабилетин обращение к международным партнерам Туркменистана. Укрепление двусторонних отношений Туркменистана обуславливается конкретными измеримыми улучшениями в области прав человека. Yani Türkmenistan devleti bilen eger de arasında saklasanız ve onun berkitçek olsanız hükman suratda adam haklarına üns verin deyip aydılıyor. Включая освобождение istiyorum aktivist kritikов. Yani türmeden adamlar boşudulmalı, aktivistler ve Türkmenistan rejimine tankit ediyen adamlar hükman boşudulmalı ve onun yerine izalanmak durdurulmalı. Настаивать на том, что власть Туркменистана оказывает надлежащую и активную консультацию поддержку граждан Туркменистана, хозяйственных юрисдикций, включая современное упрощение выдачи и продление удостоверения. Паспорттарын çalıştırmağına, удостоверениятны udaltmağına, hem dokumentleri özleştirmağına siz yani yardım etmeli, Türkmen hükümete yatlatmalı. Оказывать поддержку независимым СМИ, гражданскому обществу и правозащитникам. Yani правозащита, siyasetçiler, bloggerler, aktivistlere kömek etmeli deyip yürüyüş var. Şul, международный partnerlerine, devlet yoldaşlarına, MİT'lerin başlıklarına, yani hükümetlere yürüyüş şul. Yani şolar partnerler da, o ona giyen hükümetleri partnerler var Human Voice Rights. Şoň üçin hükümetlere yürüyüş değil. Yani Türkmenistan mesele boyunca ol Muhammed Dözi, Yamrat Uran, Yadyan, Yanuzan apan deyişlerle bu dünyada adam haklarını koruyan operator Human Rights yani ki onunla yerleşen ve şu yerde on hem Human Rights Rights'ın yani ki eden, Watch Rights'ın eden tankitlerini ve rekomendasyyalarına üns verip hem devletler şonu üns verip şonu kabul etmeli organ ne şuraya yüzüne devletleri. Şunun için gününden Gurbanlı ve Serdar Bermuhamed'in dünyada avraya çıkıyor ve onları kardı vermek, yani biznes etmek olabilir, arasında saklamak piseliyor. Bunları lavuşka düştü gidecek yerleri yok. Ben önüm aydan Türkmenistan katastrofada. Siyasi katastrofa, sosyal katastrofa. Türkmenistan yarısı gражданlar daş yurtta işyerler, öz masalarını saklamak boyunca. O demek devlet katastrofada, o demek devlet yok. Dolandırıp bilen oktu, şu iki tane atalı oğul. Bunlar yönü kartinka dörüdü, bütün dünyanın anlayalım. Yine bütün dünyada biliyor şunu. Pasportları çalışan yok. Eyyem 10 aydıp başladı şoları. Pasportlarını çalıştırmalı. Şu edek rekomendasyon veriyor. Eğer de jalıbalar, yani ardalar köpelse, mecbur yağdayla ettiriyor. Serdar istiye, Gorkya, Gurbanlı Gorkya istiye, onu seyredilmedi. Türkmenistan gol çekti şeftnamalara. Eğer Türkmenistan gol çeken şeftnamaları yerine getirmedi, ona sanksiya ediliyor. Onun prosedurası şeyler. İnni bulur sıktırmayalım. Şoň üçin Gurbanlı Serdar'ın vakti adallığı. Mardaki yaşayıcılar yüzlenyen, aynı bulur bir adet etmesek bolanok diýäňiz, gaty doğru diýäňiz. Bunu dünyada bir adet edýär. Ýöne hiç kim gelip size adatlyk alyp bilmedi. Şoň üçin Mar welaýatyň adamlaryny yüzlenýär. Siz Aşgabatda seyretmeýän. Siz öz ýagdaýyňyzy düzeltmeli. Welaýat eliňizde çykýan gazyň 70% marynky. Siz garyplykda ýaşaýaňyz. Maryn ýarda şurtda, ýani gulşurtda. Gaýtyp siz Türkiýeden we başga döwletlerden adamlar gelip milliňizi işletmeli. Hakykatdan ham. Bolunmy durmaň. Hiç kim Putin yıkılsa da bize adatlyk bermeýär. Biz özümüz köçe çıkıp şularyň gulugundan tutup türmäge çekmesek bizde adatlyk ýokdur. Ine Putin aýlar, gowulaşar, ine ertir ýagşagar, gowulaşar, gar ýagar, gowulaşar. O zatlar ýadynızdan çykarmaň.
Şoň üçin demokratik opozisiýa diýden sizi çağırsa çağırır, köçe çıkıp, öz hakkını gorap, vatanını gorap, öz durmuşunu gorap, çağırın ölürün geleceğini goramak için bize bir saat köçede durmak gerek. Sizi çağırır şu. Şu günem yetip gelýär. İnşallah sizi çağırır. Bir saat hemmemiz köçe çıkıp dur bilsek, MHM, polis hemmemiz oldu bular kaçık diýär. Bular tutturup bolmaz, kaçık giderler. Odan kovlap çukurlardan, yani kovlap dağın eteğinden bular kovlap tutup, bular Interpol'a verip, yani çıkarar tutur, getirir Türkmenistan'a. O bizim grazdanları tutup getiriyor, şuraya tutup getirip, Trigger'da görküp masarasını çıkarar şuraya. Onun için güç häzir sizde. Eger de radyo, telewizyon dinleseniz her gepinde gurbanyny halkym, halk üçin, hökümet halk üçin diýip başlady. O sizi ýene-de ağlamak üçin. Ol buluşlaryň gowasyna gelip, gady ojaklar gurup, gaç çekip başlady bolun, o helem fundamental goýulmady. Ala bir topar buluş alady. Ente bu mesele gaýdyp geler. Murada men bir boşlukladım mady? Aydın. Murada. Boşayn. Koşun. Murada, gözde şu yuridik dokument, men şu at kaldıryan vaprosum ma, hem yerde häzir. Şu alıp gidenlerin hemmesine kompensasiya töletmek. Türmede yatallara, şu taada maýyp bolallara, aradan çıkarlara, şu sudebni prosesi alan pedalar bolalların hemmesine biz hökmeni ýagdaýda kompensasiya döwlete töletýär. Şol üçin halk sizin şu dokumentlerin esasında hakkınız var, Türkmen devletinden kompensasiya almağa. Şu bir yuridik dokument, şu atlan daşarı yurttan alıp giden adamla mecnarodni suda yürütüp Türkmenistan'dan kompensasiya almağı. Şundan biz ilerleyip, şunu men vatandaşlarımıza yetireyim dedim. Evet. Yine mesela yeni bir korkuyan ünsörün yine Всемирный доклад ООН Human Rights Watch, yani Всемирный доклад 26 года, 26 yılın bular bütün dünya dokladı, Türkmenistan boyunca. Ünsörün. Şöyle, правительство Туркменистана продолжает жестко ограничивать гражданские и политические права, включая свободу выражения мнений, ассоциация религий и мирных собраний. Bu demek Türkmenistan katı berk ýagdaýda gadagançylyk diýdiýär, ýani halk jemgyýetine, siyasi haklara ve ýani azat mass media ve bir topar zatlara katı gödök ýagdaýda ýani diýdiýär diýip. Ine şu iksan gahrman mesele görkezin şu iksan gahrmany. Şular ýagny iksan gahrman diýeni ataly oğul. Bular näme gahrmançylygylar Muhammed ağa? Bular halkymyzy gynap, genotsid edip, gadagançylyk ýerdip, daşary ýurda çykmany, pasportlary uzatmany, gadagançylyk ýerip, bir-birini gahrman etdiler. Ýagny halka garşy gadaply görüşüp, bir-birini gahrmançylyk berdiler. Başga zat eden zatlar ýok. Tam Türkmenistan ösüşi, katastrofa. Arkadaş şäherin doğru anlaşmalar bilen gurýar. 15-16 tane firma var ýygyndary. Ýygyndary bilen ýani haramda pul paylaşýar. Bütün dünýäden kardalyp, şo pullar ýatýarlar. Hani gahrmançylyk nerede? Ogurluk şolar gahrmançylyk bolýan bolsa, gadagançylyk gahrmançylyk bolýan bolsa, biz şolary tez wagtda tutsak edip türmäge çekmeli. Bular halkyň görüşi. Men şunu ýatlatjak bolýan, şoň üçin biz hereket etmesek, bize derek hareket etjek yok. Egerde size azat durmuş, bahtlı durmuş Türkmenistan'a gaýdyp gelip, jip minip, melleklerinizi, yerlerinizi huzurlaştırıp, arkyn ýaşamak gerek bolsa, bir saat wagtyňyz gerek. Birja saat. Ine biz çağırış eder, şoňa çykmaly, bizden barmaly, şoňlaryň mesele çözülmeli. Bir saat çık wagt gerek. Köçe çıkmalı. Ol Aşgabat'ı bilen köçeňe çykay. Sen beýleki adyma motivasiýa berýän. Ne şunu ýaly etmesek bizde başga nas ýok. Muhammed ağa, Nurjan apa söz berelim. Nurjan apa söz sizin. Yine bir gezek salam vatandaşlar. Bugün gata bir gowy haber aldık. Inha oğlanlar aýtdy. Jikmejik
yerine hemesini gowy edip halka yetirdi. Menem gatı beğenyen, buysanyan, bunyalı bolup geçen datlara inha bu tayda oğlanların adları geçti, yankı bir daklatı. Olar söz azadlığını istediler, öz hak hukuklarını istediler, adamları öldürmediler. Ya bir ervetlik etmediler. Yine şu vakti Türkmenistan'ın içindeki bolup geçen yağdayları seyretsen ne hil korkunç, ilginç datlar ediliyor. Yine polisler nira seyrediyor, hukuk koruyucular nira seyrediyor. Yani bu yankı adını aydık geçen şu daklataki oğlanlar dine halkım bu yaşasın, hak hukukumuzu elimize alalı diyen oğlanlar. Sağ olsun duydular, bizi rekomendasiyada verdiler. Eğer de bunun arkası gelmese, dinlemese, ignor etse hükümet demek buna çare görülecektir. Onu da anlayacağız. Şunun için halkım durmak yok. Görüşe devam. Yani bizi sizdirin. Böyle sağ olun. Benim baltım çekli, onun için çıktılar. Bu sağ olun uzanapa gelen için hormatly izleyiciler, biz hazır hem TikTok'ta efir atıp hem YouTube'da hem Facebook'ta hem başka platformada şu YouTube yankı çıkışımız atıp barıyat. Şunun için kıyın vermen yazılın, bize koşulun ve öz fikirlerinizi yazın. Bize sizin fikirlerinizi katı vacip tevavi. Sizin durmuşunuz var da biz gurun ediyaz. Sizin geleceğiniz var da biz gurun ediyaz. Hem meda çalışıp oluyor. Ne hemen çalışıp oluyor? Ölümünün başka daha çalışıp oluyor. Bize bağlı. Men kalkım diýär her wagt Almanya kurulgyňdan ýere düşünçe bir pelek diýär. Şoň üçin şol bir günüňiz bir pelek ýa, bir pelegem 100 ýyl ýa. Şol sizin bir günüňiz 100 ýyl ýa. Näçe biz gaza çekip ýa-da garaşyp otyr. Bir sagatda çödülmeli meseleni näçe biz 25-26 ýyla ýetirýär. Kim ol gurban bolar? Kim terdar? Halk tursa şolar deşik tapmaýar, gidilmeni deşik tapmaýar. Bize 1%'dan da bize 0,01% adam gerek. Eğer Türkmen halkından şonça adam öňe çykyp bilmese, mümkin Türkmen halkynyň ýetgejegi ol anykdyr, mümkin. Şeýle bolmalydyr, mümkin. Şoň üçin biz halk boljak bolsak, biz beýleki halklar biz siýlejek hormat goýjak bolsa, biz bütün dünýäni güldürmeli. Biz göz közmeli Türkmeniň kimdigini. Öz sukin sin diýär, öz sukin sinlarymyzy guluğundan tutup ýakyp silmän atyp bütün dünýä görkezmeli. Biz öz problemlerimizi çöp bilýän adamlar diýip millet boljak bolsak. Şoň üçin ine Mary welaýatynyň adamlaryny ýülenýän diýär, soraw berýärler, näme bolkaşylar. Hiç adam etmeliler. Öňe çykmaly bir sagatlyk boldy. Mary welaýat öňe çyksa şol gaç gidýär. Onan. Şol gaç gidýär. Eýemana bayramaly etrawyna 100 tane ayal gelip bunu sıçırdı. Baştan onu sıçırdı. Kurbanını çeltişti. Derru meselelerini çözdüler. 100 tane ayal maşgala bir milletin orunu tutup mesele çözdürüyor. Ne bizde erkek yok mu? Ne bizde başka ayarlar yok mu? Ne bizde Türkmen halkı yok mu? Ba? Niye Avrupa'nı görsem Türkmenler ulaşmıyor? İşe. Ne edecek? Daşır da gidip közünüp. Öz yurdumuz var, bağ yurdumuz var. Şol iki sani gırannegen otursa Türkmenistan'ın geleceği yok, näçip yok. Ine onun yani daklatları, Avrupa'nın daklatları hem yerde Türkmenistan'ı adam haklarına hormat koydurmalı deyip bloklap yatıyorlar. Gününlenen bloklayıp kadansız giyirip yatıyorlar. Gününlenen bloklar köpölüyor. Bizde de tupikten tupiğe var ya. Şoň üçin şu mesele çözülmese alaç yok. Opozisiýa boyundan yapıştı Gurbanly serdarym. Şol gitmeli bolýar. Tutulmaly, basylmaly, gitmeli, halkyň onu ötüş toramaly. Bütün çüýrük tohum. Diňe iki sany bütün çüýrük tohum. Muhammed ağa söz sizden. Biz çıkışda dowam ederiz. Ýöne şol uly bir netije soňky wagtlar opozisiýa netije gazanıp başlady. Onu köp sağ ol aktivistlere, sağ olun aktivistlere ine Diana grupporsi, Dayanç gruppa kathow işliye
Ne şunun neticesi şu. Elbette Türkmen News ve beýleki neşriyatlar çap edýär. Ine Erkin Türkmenistan, biz video çıkarýar, biz makala ýazýar, biz ýanky nime diýär Muhammed Ağa çykşyda hemmämiň ine uly işin netijesi. Şun mysal üçin adam hakkary goramakda daýaş gruppa öňe gidýär. Ertir mass mediada ve halkymyza düşündirmek, halkymyzy galdyrmakda mysal üçin Düýeci Gurbanow ýa ýene bir öňe çykýar. Onun tapawudy ýok. Biz hemmämiz bir opozisiýa. Türkmenistan'a bizi tutsalar serden okurken devlete ya Düýeciň komandasy onka opozisiýa diýip hasaplanýar. Şoň üçin biz barikadan bu çetinle biz bir yumruk bolup görüşmeli. Mene şeýle pikir edýän Muhammed Ağa. Murada men yine bir habar aýdaýyn. Dün bütün dünyada neme prototip tip gün yani şikence neme türmelerde vurulup yencelip pakazany almak neme etmek şoň karşı neme günni. Şol üçin ýörüýte bir neme geçdiler. Konferensiýa menem gatnaşdym. Международный организация prototip. Şotada Pakistan nemeden Pakistan'dan ondan soň Egipt'ten başga nereden maldy Tunes'ten bir toforla çykyş etdiler da etdiler. O menem Türkmenistanyň ýagdaýyny aýtdym. Dogry uğratdym. Hemme dokument videosy bilen uğratdym. Görürüm näme? Äder biziň bir esasy направление bir dadymyz bar. Türkmenistanyň türmeleri orta asyrdaky türmeleri ýana. Ol dünýäň hiç ýerinde ýok. Şonu aýdamda da geň görýärleşýär. Habarlary ýok da şondan. Bilen akly şonu ýanaklaryň. Şol üçin häzir türmeleri biz dol ýatdyrtýar şulara. Barlyk uğratýar. Şu hökmen etýäk şunu şu ýakylykda Международный Красный Крест delegasiýasyny uğratýar. Biz Türkmenistanyňky türmedäki ýatarlary indenmeýler şu haramzadalara kösetmeýär. Inni men ştada bir zady belläp geçedim watandaşlar. Türkmenistanyň prava narušenije diýilenne türme sistematyna gelenne şu bar adam tutulup ta türme girip türmeň suruny alyp çykýança şun hemmesine bagly. Men şu dün düşündirip aýtdym. Türkmenistanyň şu tutulandan ta şu türme içip ölýänçe Türkmen döwleti hiç kim jogapkarçylyk almany hemme zady bozup gelýär. Türmen içinde gününe 3 gedek dine buğday berýärler. Pakazany alanyny vurýarlar, ýençýärler. Adam sagdyn çıkanak türmelerden, Türkmenistanyň maýyp medisinski hyzmat ýok. Şular hemmesi Türkmenistanyň sistematik bolýar, özüm planlaşdırıp edilýär belli bir maksat üçin, halky gorkutmak üçin. Bütün Türkmenistanlılar türmeye salıp, gözünün korkusunu alıp, onun daşarı çıkarıp üstüne kazayınçılık etmeli. Yine de ben bir adın üstünde durup geçtim. Bütün o yaş oğlanlar, 18 yaşa yeterler mekteplerinin egzamin tavşırtmanı mekteplerinden armiya alıp gidiyerler. Armiyada da saklayış şeyler. Bunlar vuruyarlar, yençiyerler, ağaç saklayarlar. Ece kakasının hasabına imitlendiriyerler. Vurup yencip ece kakasından pul alıyarlar. Sonra maip edip çağırlarını emek yerler. Ölülerine de hiç kim cevap verenek. Dine ne için? Yaş oğlanlar, mektep kuturanlar, yurtta problemi döletmer yani. Başında korkulur yani. Armiya akidip, vurup, yencip, korkulup, o zaman общества tavsiriyarlar. Şu bir mekanizm, yankılat bilen halkı korkulup, yurdun baylığını oğurlamak için. Şunun hemmesini berdi Muhammed'in üstü olun üstünde bolar şunu. Sen şey diyemli. Yine bir haber var vatandaşta şu hattım köp benim vatandaşlarımı aladet yandadı olam bir karandadılar yakıylıkta bir neme çıkarttırlar, kanun çıkarttırlar. İnni daşar yurtta okuyan studentlerin mümtani üniversitelere verecek kalanına devlet tarafından konvertasiya edip verilen. 3-4 ay bundan önce oğlulu ece kakala pul yığınap, pulunu tölep şu üniversitelere
Ondan inni şol üniversitetler ayrıptırlı inni ne pullarını alıp bilýärli, ne çağaları okuwa gidip bilýärli. Ulu problemi şu an Türkmenistan'da yünglerce Türkmenistan yaş olan problemlerinin biri şu. Şun çerçeveden jaňadyp şunu aýtdylar. Biz nämetçemiz bilemde. Bu karamdagdalar halkyň aladyğı netýän boldy. 3-4 ay öňünden aýtmalylar. Halk pulunu tölemäke. Inni şu tölenen pullarym Berdim Muhammed öz aljak bolup, her şey ettirip halky kösetdi. Muhammed ağa, men size bir diýelim. Türkmenistanyň daşyna okuyan studentlerine kömek etjek bolsaň, bir ýylyna gaty ise $10 milyon. Bir ýylyna gaty ise. Ene anamken nämäni arkadaş şäherini gurýar. $450 milyon meçit durýar. Şonu pripiska edilen şu meçit bir 200 milyondan gymmat däl, ýöne ýarty oglan ýa-da. Şonu $50 milyon ogurlamasa $50 milyon 5 ýyla, ýagny bir 5 ýyla bir diplom almana hemme studentler alyp nime bolýar? Konvertasiýa 3 ýarymdan. Onu etmedi. Men sana diýene bular halk düşmanlary atyl ogul. Bular hemme zat eder. Halky gıynamak üçin. Hemme zat eder. Halk agyr ýagdaýda bolar üçin. Halk eger gowruş başlasa bular aýrýar. Gaty bolýar. Şoň üçin hemme zat eder. Sizin hiç uğruňyz, ýoluňyz, biznesiňiz, ýa-da okuwçylaryňyz kynçylyk görür ýaly, amatly ýagdaýyny çöp bilmez ýaly hemme zat ederler. Häzirçik döredirler. Tebäri siz ösmeller. Siz ösdüňiz, siz baýdyňyz, olar kaput. Şoň üçin dogry düşünün, biz şunu aýyrmasak bolmaýar. Beýle ýatsaňam, eýle ýatsaňam, Amerikaga gidip işleseňam, Türkmenistanda ol çopan bolup işleseňam, Türkiýede giýjegini işleseňam, sen hökman şunu edäň. Sen goşulaýmaly. Bolmasa ömür boýunça Amerikada pul gazanyp ýurduňy, watanyny çalanyp görmersiň. Ýani dogry anlaşylan. Türkiýede çüýrak galarsyň. Türkmenistanda daşna çykman oturursun. Aşyňa. Ine geljek durmuşsun. Görüp durýan durmuşsumyz. Ünsüyorum. Şundan bir ýyl mundan ozal. Ýagdaýlar gowudy. Bir ýylda eýýam kynlaşdy. Her ýylam kynlaş gelýär. Tupik, ýa-ni tunella ýaktylyk ýok. Bular ýakty adam däl. Bular bir garabarda halky çüýretmäni getiren çüýrük tohum. Iň çüýrük tohum, iň erwet wekilleri. Bir akylly wekil bolmasa, onu bir zat ederdiler. Bolýa halkyň üçin bolsun diýip. Hiç zat edilen olar. Ananyň biz aýdyp aktivistler öňe çykyp aýdylmasa, problemler aýdylmasa, halky çüýredip ömürler ýaly daşna çykarman. Helen biz aýdýar, onu seýdýärler, döýdýärler. Ýa-ni çynowlyklar ýokardakylardan gorkup edýär, ýokardakylar mejnarod organizasiýalardan gorkup edýär. Ahir edilýär bir zat. Biz aktivistler Aktivistler batdylar. Biz aktivistler hökümeti işlediyar. Doğru yolla, unutuyorum. Doğru yolla biz işletmesek bunları işletbilecek yok. Bütün dünyanın Allah gelýär. Türkmenistan gülýäli ýaşaýar, gülýäli, ýagny ýaş gyýjaglaryň gyýlaryny barýar, ýaş gyýjaglaryň enatasy isleýär şonu. Zaty bütün dünýany anlaýar. Nirde bar? Mektepde ýaş gyýlaryň, ýa-ni gyýlaryny barýar. Nirde bar? Dünýäde ýok oraya. Demek Koreýede ýok. Näçip ýaş gyýlaryň namysyna degýär. Näçip enatasyndan toraman ýaş gyýlaryň bedeni özüniňki, ol hökümetiňki däl, hökümet onu doguranyp Allah tarapyndan emeli geldi, o çağıcık enatas tarapyndan emeli geldi. Näme haýdy kanunyň esasyna, haýsy ýanky görkezmeň esasyna, haýsy zadyň esasyna Serdar Berdimuhammedow buyruk berýär gyýlyklaryny barlamaly. Näme esasyna? Hiç esas yok. Ne konstitusiya, ne kanun, ne halkara gurumlaryň, halkara konwensiýalar hiç zat yok. Şu arada edýärler şonu. Şu ýaş gyýlaryň enasasyna ýülenýän utunyň öz gyýlaryny sizden soraksy mektep, polis gidip barlasy utunyň. Öz çağlaryny gorap bilmeden utunyň. O näli? Hani men çağıma elletinen biri. Hani elletinen arada medamydan edin, arada bir çeçen geldi ýanyma. Şeýle gep gurun we men seň maşgalaň zalojnik aldym zat diýip ýanky. Men onu düşündirdim. Men türkmen. Men maşgalam elläýsem, ýüregiň şöyle goparyp eline beren diýdim.
Maňa kanun zat gerek. 50 gör. Yok men nime dem gep görünmä diýe. Sen aýdan okmaýsan. Men türkmen men gulam ok diýdi. Oraya zat biz gulam dok. Ediyat diýdi. Gepim tümökleri Türkmenler daşynna içinde öz awrany goramaly. Polis bolsun, gurban bolsun tapaly. Namatyňyzy goran, çağrıňyza şikes ýetirtmeň. Polis bolsun, emheme bolsun, arňyzy alyň. Kanun esasyny at bilen dokmy? Başga esaslar. Men size aýdyn, ünsörüm. Sen bir maşgala, çağıjyň bar. Bir polis gelip çağıra gidip zorlaýar. Kanun boldumy howa? Kanun çıktı mı howa? Kanun bozup cinayet etti mi howa? Näçip onu hiçat edilmeli, hiçat etmeli. Sen o kanununu oturup, yani öz hakkını gorap bilmen oturmaly. Halkara konvensiyada, adam haklarını gorayan konvensiyada aýdylýar. Eger bu halk öz haklaryny gorap bilmese, eline yarar alıp adalatly bir haklaryny gorama hakkı var. Men şoň üçin aýdýam. Döwlet ýok. Egerde her adamda kanunlar bozulsa, bizim doğal hakkımız var, elimizde yarar alıp öz maşgalamızı, kanunlar goramaly. Amerika'da şeyle konstitusiya kabul edildi. Yani şuraya konstitusiyanın ömrünün öz ağırlarını adalatı gorap, yarar alıp goradılar da konstitusiya düzülür. Bütün dünyada da şeyle. Anemçi Türkmenistan'la biz konstitusiya hormat koyamdık, anemçi hormat koyamdık. Kim konstitusiyanı gorak gördü mü? Yok. Gurbanlar depkilep ýör. Oň ogla konstitusiýanyň badygyny bilen o. O samırdap, ýa-ni prezident bolany samırdap ýa tutup ýa-ni montaj edip, men tuğut etdim montaj edilenini. Okap aýdyp prezident bolýar. Oň manysyna düşünen ok. Eger manysyna düşünýän bolsa, o meni basarlar, meni günlük kanun bolýan, kanun bolýar ýa diýip dururdur. Ýok, düşünen ok. Kakasynyň aýdany konstitusiýany ýokary diýip hasap edýär. Kanun düşünen ok adam. Onu guluğundan tutup götüne de kovmalı mı? Atşat ýagdaýda. En täwälenip konsertler. Aliýew bilen ýa-ni duşdy. Aliýewa hormat toýa çağıjyklar zatlar olar uzaklap owşap getýär. Bu baran ýerine konsert goýulýar Muhammed ağa. Çağıra mezmur edip çykarylýar, konsert goýulýar. Hiç kim ýanyna barıp sag bolduny maýdan ok. Bular gahrman, Aliýew gahrman däl. Ýöne prezident. Bul gahrman arkada Türkmenistanyň milli lideriniň ogly öz halkymyny gowurmaly adam halkdan gorkup aýlandy. Şular falşiw, şular ýa-ni prezidentiň falşiwi, ýa prezidentlikde utony falşiwi, arkada falşiwi, mu hiç kim arkada berilen ok, öz-özüne berdi. Munyň milli liderligi falşiwi, bu arkadan iki gahrmanlyk falşiwi. Serdar Berdimuhamedow gidip ýa ingliz diline tekst okap, ýa ona tekst okudy bol geldi boy, ay oğluma bir medal, gahrman diýip ýa gahrman berýär. Utonçdan biz millet bol utonmaly şu zatlar. Şoň üçin bütün dünýä gülýär. O düşünün. Men size düşündürýän şu ýaly haramlyklara gözümüz yumsak, bizim haklarymyz bolmaz. Ýok onda. Şoň üçin innovasiýa biz galmaly. Biz şunu yerine koymalı. İkisine. Biz bu bütün dünya Türkmenin kimliğini. Aydın Muhammed abi. Remizan Kadirow'um 17 yaşındaki oğluna medal verip doğulurdu, götürmek yeri yok. Murada ben tağa bir tane video uğrattım. Kazakistan'da neyli öğüt hakkı kuğun oraya. Şunu koysam. Şu adı uğrattım. Şu atacak. Bana videolar köp gelýär Muhammed abi. Doğruyu aýtsam. Bir şunu koy häzir. Yerlikli tebäk var ya Krasnoyarskda iki hepdelep ağız suwlary ýok. Nemede de Kazakistan'da da bir obada şeyle halkın çıkış edişini görşetadi onu. Men şolçine ya men koyayım. Aha getirdim doğru şey. Koy şunu sesi bilen. Şunu var ya prezidentçiler tutmaya Kazakistan derrew hakim aýrýar. Kulak atın şunu. Sesi yok Murada. Sesi yok. Ses yok, ses var ha. İşler yok mu? Yok, sesi yok. Maňa gelen ha. Ses var.
Sefa eşitliyor. Eşitliyor. Ne işleme? Yok sesi Murat ağa. Bir minut. Evet, ses var. Bir minut. Ses var Muhammed abi. Bor men ne yok onu? Power off. Power on. Bluetooth pairing. Bluetooth connected. Şu başka yerden iyi verilen için hakimle diye istat eden aktı. Özümü saylamalı yani. Hem o başka yerden uğradı otinu. Halkın mesela çocuk oldu özümü saylayın. Muhammed abi, hayırdır ayda oturuyor. Dur. Aha. Dinledeli. Önüne geçer başka da. Borlucu manasına ayttık da. Gatto belirtmiştim Muhammed abi yine belli katlar Suriyeli bir kontrol çadamıyor. Yine şu sebeple şu halkın hümmeti var. Bizim halkımın hümmeti var. Ne yapayım? Bari de diplik yok. Bari de vurup yok. Gurgulur ağlap ingrap yiyorlar. Bulur dersen yürün abi. Biz böyle bulmalı yani. Kim bilir diye bir daşının düşman eden o bir iksan haramlar diye. Şoň üçin adamlar inanın görüşmek gerekken bir saatlik bir vakt belirleşeli öňe çykyn boldy tamam. Öyle. Soň saylan prezidentini saylan, meclisini saylan, hekimini saylan, özüň saylarsın. Saylan adamlardan talep edersin. O gizlenip polis emhemeti kovlap görmez. Siz kovlarsınız olur. Kanunsuz talep eder. Yani şu durmuşa biz geçmeliyiz. Ya bu masaraçılıktan çıkmalıyız. Biz käbir soruldu. Yani Koreyanam demir Koreyanam oturuşu. O yerde bağlı yaşacık gıyları yani gıylarını varlap akıdiyar. Niye de var şurada? Utoncu bir halk için utonç. Yani intim nimetine deviyen nemen var senin? Şeydip çağlıktan gıyıl maşkalan korkuyorlar. Çağlıktan. Ana materyalları verdiler. O bir öl nasıldır yaşayacak olur. İcreti yeni orada dediktir. Uzattır bulunmuyor. Türkmenistan'la ayarlar, hakları var. Onu korumalı. Onları yankı katı kötünyeler olur. Yani maşkalan çıkıyorlar, kötünyeler. Biz ayar maşkalarımızı korumasak biz var köpülmez. Biz kovhak olmaz. Yani senin ayarın çağırın vakti. O çağırın icreti senin ayarın. Sen onu hormat koymasan onun çağırın öz ayarlarına hormat koymaz. Biz şu dağları yitirmeliler. Şoň üçin ses bar eken. Ha, bor. Biz neme etmeliler? Aktivistler geçmeli. Biz size aydars öňünden biz kalmalı. Başkalar açıyor. Yine pravozachitlikler adam hakları korumalı. Biz bolsa yani Suriyeli kezzapları, hükümete gelin maşenlikleri ayırıp halkına yol vermeli. Halk öğül prezidentini, meclisini, hekimini ve beylikleri öğüler sayar yani.
ne siyasetçiler olmalı. Siyasetçiler bulmadan biz diktatörde getiriyor. Erkin siyasetçiler olmalı. Erkin bloggerler olmalı. Yardan aktivistler olmalı. Cemiyetimiz olmalı. Şu bulmadan biz nimet diyor. Bunlar Atalıoğlu bunun esas maksadı cemiyet üretmeliler. Yani cemiyet birleşip başlata üretmeli, kurtulmalı, vurmalı, akitmeli. Cemiyetin içinde bir adaletli ise vurmalı, akitmeli, kurtulmalı, türmeye atanmalı. Bloggerlar içinde dine rejimi olmalı, başkaları koşulmalı. Bizmenler dine rejimlerini işlemeli ya da hiç yere sokulmalı, imtimza oturmalı, siyasetçiler bolmalı, diler basyalar ürüyorlar siyasetçiler, aktivistler ne yapacak? Onlar Türkmenistan'ın önüne çıkıyor. Onlar Türkmenistan'ın önüne getirip biliyor. Onlar diktatörden ayırdık biliyor. Sonradan yankı Hudaydan korkuşayan aktivistlerden ve opozisyonlardan korkuyan rejim. Bunun şeyini yazaylar. Bir beylikli üretleri hükümet tankit ettirmeli, hükümetin kemçiliklerini görkettirmeli, hükümet reaksiya vermeli kemçiliklere. Eğer halktan faydalanma oldu, halk kim işlemeli? Tankit etsek bunu düzeltmeliler. Bu olsa halk bağır yok, halkı oynadıp, çepek çaldırıp arkada şofrat deyip, tezahür şofrat deyip, gıyırdıp oynatmıyorlar. Biz oynatıp olduk. Halk olup, iki saniye bir tezahürü onu oynatıp olduk. Oyunu bekmeli. Şunun için bütün dünya Türkmen'i hata edene gülüp diyoruz dünya. Ola Türkmen televizyonunun, vatan programının kadrlarını seyretsen ağlasın öyle. Türkmen halkı şu dereceye yetti mi? Arkada şofrat deyip gıyırıyor. Gıyırtsalar bar mı işten, çık işten, bar işine merakka, arkadan merakka, bar yok olup çık işten. Ya seni mecbur ettireyim, yok. Ziyat için bar yanı. Özümüzü maskara ediyoruz, milletimizi maskara ediyoruz bütün dünyada. Yine de şu Haran bilen halkı talap, ziyat kılmak için bar yanı. Başka neyem var şöyle? Başka işlat yok mu? Ay başka günü görüp onu, oraya akıllı olsam geldi düzelt diyenler. Men hiç saat yeköydim başlat bilemem. Muhammed Ağa yeköydim başlat bilemem. İki olup başlat bilemem. Arkamızda halk durmasa biz başlat bilemem. Sizden başka bir gelip ettirmeliyseniz onu bütün ömrünü közünürsün. Yine matematika yağlı 2 koşmak 2, 4 olma yağlı ne hat yönü koy hükmünü biz düşünüyoruz. Başka yok. Muhammed Ağa biz efircem değerli sen ayçakladın olsa ben de onu men bütün Türkmenistanlılara ayçak olayan şu atlım Yaman Türkmenistanlı TikTok ulumlarına da aktif dünya Türkmenleri aktiflaştı da tonku orada. Onun hem yerde de Türkmenin gururum köpta. Men şolong hemmesini yüzlenecek olayan. Bir de Türkmenlik özünü ağlama. Siz Türkmeni söyleyen olsanız, Türkmenin namusunu, vicdanını, yurdunu söyleyen olsanız, siz ata vatanını söyleyen olsanız, birinci etmeliydiniz ata vatanınızı, şu ata vatanını talap bulan adamlardan dindirmeli. Şu bizim mukaddes borcumuz. Bir Mahtumluğunu öğrenmeklik, Türkmen dilini öğrenmeklik, Türkmenin edebiyatının, tarihini öğrenmeklik, ol bir normal devlet Türkmenistan'a geldi, o vaatli bir prikaz bilen üniversitede açık bolya. Avtomatik yağdayda çözüp gidiyor motoru. Avtomatik yağdayda çözüp gidiyor motoru. Hemen çözülüyor. Şol çiğnen o vaatlan hemmesini çözmenin esası kulucu nerede? Şu hükümeti şu karamda adalardan dindirmeli. Şu vaat bizim yazıcılarımızdan bir moral taraftan bozuluk adamlar öğürlü. Tungot işgərlerimiz bir triyapka öğürlü. Bizim hemme zatımızı şunu moral taraftan bozdular. Hükümet işgərleri, inteligensiya diyeni, ondan sonra mollaları şeyle bir bulaştırdılar. Ahlak, moral taraftan bozdular. Şunu Türkmen diğer yanakta. Türkmenler siz yazılacak bolmaňadyr. Oğan Türkmenle ay gayrı Türkmenistanlı eyle beyle diýmän. Şunu etdirýärler. Şu Türkmenler bar tenni satmaga mecbur etýärler. Şu Türkmenleri daşary ýurtlarda közenmäge mecbur etýän bir jepir içine bar. Olam ýurdy taalamak niýeti bilen dolandyryp oturan adamlar. Sen eger Türkmen bolsaň, sen eger musulman bolsaň, sen eger watanyny töýýän bolsaň,
Yurdumuz şolardan halat etmeli. Eger Oğan Türkmenleri öşşök boldy, eger İran Türkmenleri öşşök boldy, eger Mahtumulyn gowuryan bolsa, eger Türkmen tünotunu gowuryan bolsa, eger Türkmen şahirleri döremegini isleyen bolsa, Türkmenlerin daşary yurtda tenini satmayanını isleyen bolsalar şu kömek etmeli Türkmenistan'a güçlü devlet kurmak, adaletli devlet kurmak. Eger şu devlet dikelse isleme Oğan, İran Türkmenler şonluk batından olu da peydalanıp bilýär. Şoňa uwanyp bilýär. Şu devlet işlemesinin arkanızda olup bilýär. Size hemme taraftan yardımcı olup bilýär. Siz özünüzü görkedi bilýäňiz. Biz eger yurdumuzy ýaşaýan ýerimiz dolandyrsak, şun ýany gülläp östürýär diýip aýdy bilýäňiz. Şun kun İran 47 ýylla Türkmenistan başta öz başta bolonu veri. Hemme karandardaçılık etti. Türkmenistan'ın halkı o yaşamları yanak etti. Narkoman bolor yanak etti. Türmeler şun kunu nimedir yanak etti. İyi minnet Türkmenistan'ın içinde türmede yatıran adamları İran'ın ruhsat beriyerine çıkış etmeyene ne için? Ruhsat beriyerinin maksadı burada hatta. Türkmenli eştin İran'da Türkmenli eştin Türkmenistan'ı türmeleneyli. İran'ın türmelerini olu görmüyordu. O zaman İran'ın hükümetine kail oldular dedi. Şol için bu karamdadalar şon yana Türkmenli'nin düşmanına neme törü şert törek geldi. O tadak Türkmenler kişi etmeye. Asker mesajçılık etmeye. Onun gelecek baktının önüne geçerli. Şol için İran Türkmenleri, Oğan Türkmenleri, şu teritoriya bizimki, şu bizim atababamızın öz kanını döküp korak gelýärler. Şu tadak baylığın bizimki, şu tadak bizim ruhumuz, vicdanımız, namusumuz şol. Şol için gelin şun kun Türkmenistan öz başlık bolupdur. Şun Türkmenistan halkını talap otuyla, Türkmenistan halkını maral taraftan bolup otuyla, Türkmen halkını kul edip otuyla, gelin şolar halat edeydik. Şoları halat ettik. Biz hakiki Türkmen. Biz şonla Türkmenliğimizi uvanıp bilir. Türkmenistan devletini uvanıp bilir. Şonla biz hem yerde kellerimizi kaldırıp gezip bilir. Doğru Muhammed ağam. Yine men bir kadro okudan ýaňy diýişim ýaly. Aliýew dedi. Ünsö. Sağışta var ya. Ne sağışta ýok ýaga dedi. Konsert ýok Muhammed ağam. DJ yapman. Damda 4-te 5-te çıkıp konsert bolsa. Yine prezident diýdi. Yeni selfie turata düşürýärler. Çağırdı. Yine prezident. Salam diye, Urfiya. Ana selfie diye. O kaptan ne oldu? Yine Ferda değil ama. Şu yörükte şoňa görket ýa, tenem şey diýär, şu akbaga görket ýa şonu. Tenem şey do beýttirip karandagda bolmady ýa. Şoňa gönüşi, şoňa aýtdyklary şu. Bırak tenem bir adam ýanak bolar, biziň hem abraýymyz gaçyrmady ýa da şu. Şeýle bolsaňam bolýar, menem diktator diýär. Yönümün tafavut temkuletenem şunu yanak bola oldu. Yoksa şunun şun karşısına gitmeli. Şu yakınlıkta şun karşısına gitti ya. Hükmenem şu atlım halk biraz hareket etti. Birinci edek Şirak Elhamov eğer Türkmenler kollamasa tüf yüzmedi ya. Sebebi milli duygulu adam. Bu vatanını söylüyor. Yönü dolandırış usulünü diktatörüm oldu. Yani on yana karamda dedi. Evet Muhammed ağam. Men eşitýär mi? Men eşitýär mi? Eşitýär. Ünfer şu turaty ünfer şöyle yankı Türkmenistan prezident vizipetini oğurlan adam mı? Serdar Berhoy. Gen alya bu düşünen ok. Näme ahrany yok. Näme ki gorkman bu çağçylar bilen neme diýe hereket edýär. Düşünen ok. Aňtaň ünfer. Düşünen ok näme bolýar? Ünfer şu Doğma Qarabağ torpağında. Düşünen ok näme okuyýar? Nece okuyursunuz? Ya et görmedik rahatda. Ya. Öz yurduna et bilmeyen muňa Aliýew görkezýär. Yani çağçylar bilen ýakatlaşma. Ve de selfie alışın eteret bende. Hawa. Muhammed ağa bu bolsa o çağçyklaryň gıýlygyny barda diýär. Diýdi ki
o çağcıkların suratı düşüyor. Yo, şonun şu diýär, atlar bu Nuri bir ittifak peredaş karanlygy. koydum Randaga. Nuri bir peredaş 10 yaşlı çağani atalığı zorlaptır. Med ekspertizeden geçen hemme dokumentler var. Inni şun kulak at. Bilen prokuratura näme jogap berýär? Birini barlamızda şonna cinayet alamatını vermedik falan neme bilen yatıryak göne diye. Eger şol edenem bolsa diye inni edenak ol opşystva kopuyor göne inni etçekkä diýip söz berdi diye. Gör. Ey cinayet ediptir, çağanı zorlaptır, çağı öldürülecek oluptur. Bu karamlardalı şun yanak hat yazıyor aftalını. Şu hat bilen özlerine pregavar yazdır ya akmakla. Çağanı zorlaptır ey karamlardalı. O leyen türmede olmalı. Sen ecezinem, kıyızinem dapros etmeye de hakkın yok. Hemmesi bir ditirle bağ. Özlerim boyuna liye ediptir şu yöneline çekke diye. Bir gedek edenin ziyanı yok diye. Bir gedek doğrularını ziyanı yok. Adamla vicdanı namusu o bilen işi yok bulan. Size pul veriptir. Şun karnaşı karamda adalan karnaşı. Teret böyle ne elli? O yanlaka verir, yanlaka. Antan oktu. Niye çevirin o? Ne reaktör edeceğini o? Tam. Yine o son gen görüyor. Ne yapıp Türkmenistan'ın üstüne gülüyorlar. İyi ha yanlaka verir. Pasajir. Yine prezident. Gülüşyada da yanlaka pasajir. Kafkas tarafından yöne komandorovka vurulan bir pasajir. Yine yadına şeyle Muhammed Ağa. Kıyın ortamım. Vatandaşlar gördüğünüz değil mi? Öz prezident deyip bir yani kısıda Allah tetirini doğrulap gören adam. Maskara. Daşı yurtta maskara. Türkmenistan'ın içinde maskara. Halkına eden zat yok. Gaytip pasportları yani uzatılmanı qadağançılık etti. Viza giydiriyor. Halkını kıstırıyor. Yani studentlara konvertasiya indi doğru yaptı. Yine bu qadağançılıktan başka da bilen o. Ne şeyler. Şunun için biz kalmasak başka araç yok. Muhammed Ağa şunun önünde efir oturali. Hemmemiz de köp sağ olun, hormatly ilişler. Yine biz vaqt aydar hemmemiz öňe çıkmalı. Bir saat köçede durulsak kaç gidiyor şu. Mesele çözüldü. Beýleki döwletler diýýärler elimizde yara alıp çıkmalılar. Köçe çıkıp, öz köçeňde çıkıp durdun. Yani bir saat boldy. Çıkıp tanset, dur, beren, bayramçılık et. Yani ihlap uşkat, yönü köçe çıkıp gürköt bağdın. Yeterlik bolýar. Yine şuraya al buru qowşup. Indiki gepleşikler için hoş sağ olun, hormatly dinleyijiler. Hoş sağ ol, Muhammed Ağa. Sağ olun Muhammed Ağa. Gelip fikirinizi ýaňydy.